kardeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Yine de İsa'nın şagirdi varadaki gurumume devam ettiriyen, bugünkü gepleşimde men İsa'nın şagirdi olmaklığın nähili bolup geçýändigine size gurrun vermek isteyen, İsa'nın şagirdi bolmaklık, İsa bilen şagirdin arasındaki gatnaşyk, näme zatlar bolup geçýändigi, muallimından şagirdin näme zatlar öwrenýändigi barada gurrun etmek isteyen. Lukanyň hoş habarynyň 6-njy babynyň 40-njy aýaty bu gepleşigimize bir esasy bolup durýar. Bu aýaty sizin bilen birlikde okaýyn. Şagird öz muallimından ýokary däldir. Ýöne kämilleşen soň herkes öz muallimi ýaly bolar diýär. Bu İsa'nın aydan sözleri. Şagird öz mualliminden ýokary bolup bilmez. Kämilleşenden soň her bir şagird öz muallimi ýaly bolar. İsa bizim muallimimiz. İsa bizim Rabbimiz. Biz onun şagirdidiriz. Biz İsa Mesih'ten artık bolup bilmeýäris. Ama kämilleşenimizden soň, seredin kämilleşmek bu bir proses. Kämilleşenimizde biz İsa ýaly bolarız. Hudaýyň iň uly maksady, kitapda yazılan, her bir İsa Mesih'e iman eden adamın, ayal olsun, erkek olsun, içki dünyamızı, pikirlenişimizi, yüregimizi, häsiýetlerimizi, ýaşaýşymyzy umuman aydan wagtynda bizi İsa Mesih'in keşbine döndürmek Hudaýyň iň uly maksadydyr. Näme üçin İsa Mesih yere geldi? Diňe bizim günahlarımız üçin ölüp, 3-nji gün dirilmege ýa-da bize ebedi ýaşaýyş bermek üçin däl. Bu dünýäde nähili ýaşamaldygymyzy öwretmek üçin bu dünýäge geldi. Sebebi İsa hiç bir günah etmän bu dünýäde ýaşady. Diýmek İsa ýaşan olsa, biz hem günahsız ýaşap bileriz. Ol bize günahsız ýaşamagy öwretmek üçin bu dünýäge geldi. Şonuň üçin ol özüne mugallim diýip aýdýar. Bize de meniň şagirdlerim bol diýip bize çağırış edýär. Bu aýatda okaýşymyz ýaly. Hiç bir şagird öz mugallimyndan üstün bolup bilmez. Çünki sana öwredýän yeketek bir sany mugallim bar. Sen şol mugallim sana näme öwretse, senin şonuň öwreden zadyny öwrenip bilýän. Ondan artyk bir zat öwrenip bilmeýän, çünki sen mugallimiňdan üstün bolup bilmeýän. Mugallim näme öwretse, senin öwrenjek zadyň şol bilen çäklidir. Emma kämilleşeniňden soň sen öz mugallimiň ýaly bolup bilýän. Sebebi İsa näme bilýän olsa, sana onu öğretmek isteýär. İsa bunu açıktan açık bir näçe gezek durly hile ýollar bilen düşündirdi. İsa diýdi: "Men size artık gul diýmerin" diýdi. "Men size dost diýip aýdýaryn" diýdi. Çünki gul öz agasynyň näme edýänini bilýän däldir. Emma men size diýe gökdäki atamdan eşiden ähli zadymy size gurrun berdim diýe. Sereden İsa hiç bir zady bizden gizlemedi. Mugallim hökmünde, dost hökmünde ve Rabbimiz hökmünde näme bilýän olsa, Hudaýyň padşalygy bilen bagly, atadan eşiden gören ähli zatlaryny, ähli sözlerini bize öwretdi, bize yazgı hökmünde goýup gitdi. Hudaý mukaddes ruhuny bizim içimize goýdy. Ol da bize İsa'nın sözlerini düşünmäge, onu öwrenmäge kömek edýär. Diýmek, adamın Hudaý baradaky bilmeli bir zady bar olsa, İsa ähli zady men size aýan etdim ve gurrun berdim. Hiç bir zady gizlemedim. Çünkü men size dost hasap etdim. Dost hasap edenim üçin size atamdan eşine ähli zatlarymı aýtdym diýe. Emma kul öz hojaýynyň näme edýänini bilýän däldir. Diňe öz işini yerine ýetirýändir. Emma siz ähli yürekdeki sır bolup duran zatları da, Hudaý bilen adamın arasındaky sırları da size düşünmäge mümkinçilik ve okuyup berdim diýip İsa aýdýar. Diýmek, ol bizim mugallimimiz. Bize gerek olan ähli zady öwretdi ve entägem öwredýär. Ve bize şeýle umit berdi. Siz kämilleşeningizde
öz muğulymyňyz ýaly bolarsyňyz diýdi. Diýmek kämilleşmek bu bir proses. Başlaya bunun gotarjak wagty bar. Gotarjak wagty Mesih İsa gelen wagtynda biz doğululygyna İsa Mesih ýaly mukaddes bolarys. Hatta bu çüreýän günäli bedenimiz hem täze İsa'nın bedeninin şekline öwrüler ve biz hiç bir günah diýen problema bilen kynçylyk çekmeriz. Biz doğululygyna İsa ýaly mukaddes ve kämil bolarys. Hiç bir aybımız müýünsiz bolarys. Doğululygyna Hudaýyň öňünde. Emma İsa gelene çenle bizim halas olan günümüzden ta İsa'nın dünyanın sonunda yere gelene çenle biz kämilleşmek prosesinde yaşayas. Diýmek öwrenýän, şol bir hatarda öwredýän rolumuz var. Kämilleşmek prosesi şeýledir. Misal üçin men ilki wagda iman eden wagtymda dünýäde günäli durmuşda yaşayadım. Bir topar kemçiliklerim, bir topar kılık häsiýetlerimdäki kynçylyklar, bir topar ejizliklerim vardı. Günah bilen görüşýärdim. Köp yerlerde günäde yıkılıp, günah meniň üstümden agalyk edýärdi. Emma İsa Mesih'ten öğrenmeye başladım velin. İsa Mesih'in izine ermek kararını aldım. Beyleki gepleşiklerimizde gürrün edişimiz ýaly. Hudaýym, senin üçin näme etmemi isleýärsiň diýip, bu kararı aldım da İsa Mesih'in izine eýerdim. Ähli günälere toba ettim. Günäde ýaşamak islemeýän Hudaýym maňa kömek et. İsa da meni öz şägirdi şekilinde terbiýelemege, öwretmege başlady. Bugüne çenle bir näçe ýyldan dowamında İsa entägem maňa özü ýaly bolmaga öwredýär, ýykylýan, turýan, ýene de onuň izinden gidýän, ol öz häsiýetlerini, öz bilimini, öz ýüregini, öz boluşuny maňa dowlulygyna öwredýär. Diýmek kämilleşik prosesi meniň durmuşymda başlady. Wagt geler İsa ýaly dowlu boljaklygymyma, hiç bir kemsiz İsaga meňzejekdigimi bilýän. Menden bagly bolan zat budur. Nähili kynçylyk bolsa da, nähili ýagdaýlar ýüze çyksa da, men İsa'dan öwrenmegimi we onuň izine ermegimi dowam ettirsem, bir gün geler men öz muğullymym ýaly dowlulugyna kämil bolaryn. Bu şertdir. Eger men onuň izine ermekden ýadasam, ya mundan yüz öwürsem, ya İsa'nın izine ermegi bir hili içi gysgynç, başka zatlarga da köprek gyzykly diýip İsa'dan yüz öwürüp gitsem, onda men bu öňümde goýulan maksada yetip bilmerin. Maksada yetmek üçin men İsa'nın izinden yöremeli. İsa hemişe adamları çağırýardy. İsa adamları çağırmak bilen şeýle sözler bilen yüzlenýärdi. Seredin. Mattanyň hoş habar 11-nji babda 28-nji aýatda şeýle ýazylan: Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin. Men size dynçlyk bereýin. Meniň boýunturugymy dakynyň-da menden öwrenin, çünki men mulaýym hem pes göňüllüdirin. Janlaryňyz dynçlyk tapar. Çünki meniň boýunturugym ýumşakdyr, ýüküm yeňildir. İsa Mesih şu ýerde bu dünýäde ähli dünýäniň kynçylyklary, ejirleriniň astynda, zorluklaryň astynda, baskılaryň astynda ejir çekýän adamlara şeýle sözler bilen: Ey argynlar, ýadan adamlar, argyn adamlar, agyr ýüklü adamlar, yüreklerinde parahatlygy ýok adamlar, meniň ýanyma gelin, men size dynçlyk bereýin diýär. Meniň boýunturugymy dakynyňla menden öwrenin. Gelin menden öwrenin, meniň şägirdim bolun. Menden öwrenseňiz janyňyz rahatlyk tapar. Men mulaýym we pes göňüllüdirin. Janlaryňyz dynçlyk tapar. Meniň boýunturugym ýumşak, meniň ýüküm yeňildir diýär. Yine bir yerinde İsa, meniň ýanyma gelin. Ähli gam gussaňyzy, ähli agyryňyzy, ähli kynçylyklaryňyzy meniň üstüme atın. Men sizin canınıza rahatlık verecek. Men sizin yükünüzü götürecek, sizin yükünüzü yeňil etjek diye. İsa şeýle sözler bilen adamlara yüzlenýär: Gelin, menden öwrenin. Menden öwrenin, ýaşaýşy menden öwrenin. Durmuşy menden öwrenin. Hudaýyň öňünde mukaddes ýaşamak isteseňiz, dogry ýaşamak isteseňiz, gelin menden öwrenin.
Ähli durmuşun soralarında gelin menden öğrenin. Nähili gowy adam bolmaly. Nähili gowy är olmaly. Çağlarına nähili gowy ata bolmaly. İş yerinde, cemiyette nähili gowy adam bolmaly. Gel, menden öğren. Menden öğren, menin şagidim bol. Men seni kämillige tarap alıp giderin deyip İsa bu sözlerin üstülen adamlara yüzleniye. İsa'nın şagirdi olmaktan şeyle şatlık ve parahatlık alayan. Çünkü İsa'nın öğrediyen sözleri, diyen sözleri, öğrediyen, durmuştaki öğrediyen prinsipleri şeyle bir yengil, hemişe yengişlidir. Bu dünyada adamların ona aklı yetmeye, adamlar onun sözünü bilmeye, çünkü İsa Mesih'i tanımayarlar. İsa'nı tanıyanlar olsa, onun yol görkezmesi bilen yaşayarlar. Ve ta İsa Mesih gelýänçe, o gün günden onların durmuşu İsa Mesih'e mengzäp başlaya. Çünkü İsa diýe, menin izime eğirip menden öğrenseniz, siz yöreyen, gözü görünýän İsa'yı alıp olarsınız. Adamlar size bakan wagtynda meni görüp bilerler diýe. Size bakan wagtda, size seyreden wagtynda olar menin şagirdlerim. Bir-birinizi söýýän olsaňyz, onda menin Hudaýdan gelenligimi dünýä biler diýe. İsa'nın şagirdleri, İsa'nın pikir edişi ýaly pikir ederler. İsa'nın yaşayışı ýaly yaşarlar. İsa'nın sözlerinden yerine getirip, onun prinsipleri bilen yaşayarlar. Ve şol bir hatarda İsa'nın şagirdleri, İsa'nın eden işlerini de edýärler. Çünkü İsa öz şagirdlerine, özünün eden işlerini etmeye ıhtiyar ve güç hem berdi. Resul Paulus şöyle sözler aýdýar, seredin. Korintoslara yazılan birinci hatta iki yerde Resul Paulus şeýle açıktan açık özü barada aýdan sözlerine seredin. Menin Mesih'ten görüldi alışım ýaly, siz hem menden görüldi alın deyip, Resul Paulus öz şagirdlerine hat yazýar. Menin Mesih'ten görüldi alışım ýaly, siz hem menden görüldi alın. Bu 11. babın, 1. Korintoslar 11. babın 1. aýatynda. Yine de 1. Korintoslar 4. babın 16. aýatynda yine de şol pikir aýdýar. Şoňa göre de maňa ökünün diýip sizden haýyş edýärin. Başkaça aýdan wagty menden öwrenin diýip sizden haýyş edýärin. Resul Paulus bu sözü aýtmak üçin ol nähili dereceli adamdy. Seredin, täze iman eden bir adam, İsa Mesih'e täze iman eden adam, entek İsa Mesih ýaly pikirlenmägen başarmaya, İsa Mesih ýaly onun sözüne göre nähili ýaşamalydygyny bilmeye, İsa Mesih'in häsiýetleri de onda yok. Ol nädip bu sözleri aýdyp biler? Ol, menin Mesih'ten görüldi alışım ýaly, siz hem menden görüldi alın diýip bilermi? Yok. Maňa ökünün, men ýaly boljak bolun diýip haýyş edermi? Yok. Näme üçin? Sebäbi ol entek şagirçilik ýolunda ýören tejribeli adam däl. İsa Mesih'in keşbine dönmekde de bu yola indi bir giriş eden yaş birisi. Ama Resul Paulus bunu diýdi. Açıktan açık diýdi. Başkaça daşardan sereden wagtyňyzda nädip aýdyp bildiki? Köp adamlar Resul Paulus belki tekebbir biri bolandır. O nähili bunu aýdyp bildi? Yok. Bu yerde hiçbir tekebbirlik yok. Bu yerde ýöne aýdylýan zat şeýle. Menin Mesih'ten görüldi alışım ýaly, siz hem menden görüldi alın. Başkaça, men Mesih'ten görüldi alıp onun izine eğerýärin. Ähli ädimlerimde, ähli durmuşumun her bir böleginde men Mesih İsa mengzejek olup onun sözlerine göre ýaşaýaryn. Siz hem menden görüldi alın. Sebäbi men Mesih'ten görüldi alıp ýaşaýaryn diýe. Her bir Mesih'e iman edýän adam, her bir Mesih'in şagirdi bir gün geler bu sözleri aýdyp bilmelidir. Olar hemişe yaş, süýdemýän adamlar ýaly, süýdemýän çağlar ýaly bolup bilmeýär. İsa Mesih'e iman ettin. Yıllar geçti.
10 yıl, 15 yıl, 20 yıl aradan geçti. Entegem süydemeyen çağa yağlı. Mesih yağlı pikirlenmeyi başarmasan. Mesih yağlı gürlemeyi başarmasan. Mesih yağlı yaşamağı, onun eden işlerini etmeyi başarmasan. Onda haçan senin için bugün gelir? Haçan senin bir gün Mesih İsa'dan görüldü alışım yağlı, size menden görüldü alın deyip aydıp bilersin. Eğer ösüş yok olsa, üytkeşik yok olsa sen bunu hiç haçan aydıp bilmersin. Doğru, biz her gün ta İsa Mesih gelýänçe hemişe biz Mesih'in şagirdidiriz. Mesih'ten öğreneriz. Ama şol bir hatarda bizim özümüzün hem şagirdlerimiz bolup başlaya. Bizim üstümüz bilen iman getiren adamlar, yaş imanlılar, olar bizim şagirdimiz olya. Biz nähili Mesih'ten görüldi alyan olsak, olar hem bizden şeyle görüldi alarlar. Bir gün gelir biz hem olara, menin Mesih'ten görüldi alışım yağlı, siz hem menden görüldi alın deyip bilmeli vaktimiz gelir. Eğer bu vaktimiz hiç açan gelmeyen olsa, onda bizim Mesih'in izine erişimizde ulu problema vardır. Resul Paulus bu dereceye yeten birisi. Ol açıktan açık özünü görüldi edip aydiyadı. Biz bilýäs Mukaddes kitabın sahypalarında Resul Paulus'un izine ermeklik hemme onun şagirdlerinin, bütün Mesihilere bol ulu bir iz kaldırdı. Menin Mesih'in izine erişim ýaly, siz hem menden görüldi alın diýdi. Gadyrly doganlar, biz öz üstümizde, öz imanla durmuşumuzda, geçen gepleşiklerdäki, eden gürümlerimizdäki kararları kabul etmesek, onda bizim Mesih'i durmuşumuzun hiçbir manası olmaz. Biz öz özümüzü ret edip bilmeyen bütün ömrü yaşayarız. Öz özümüzü İsa Mesih'e bağış etmeli vaktimiz geliyor. Ta 70-80 yaşımıza özümüzü Mesih'e bağış etmeye de başarmayarız. Ondan son, gücümüz kaçandan son, kesel, hiçbir zada yaraman vaktimiz, indi ölmeli vaktimize, az vakt kalan vaktinde, bu garrı, güçsüz, kesel olan bedenimizi, indi Hudaýym senin ellerine tavşırarın deyip, adamlar karara gelýärler. Emma indi Hudaýa tavşıran olsan, 70-80 yaşında özünü Hudaýa bağış eden olsan, öğrenecek zadın näme? Eger bir zatlar öğrenenen bolsan, indi edip biljek, hizmet etjek yılların nirde, wagtyň nirde. Şeydi ben, bütün durmuşu özüň üçin yaşap, iň soňky ömrüňde özüňi Hudaýyň eline tavşyrmak bilen bu dünýäden geçip gidersin. Näme üçin bu wagty şeýle uzağa çekýän? Näme üçin diňe durmuşyň soňky ömrüňiň soňky günlerinde özüňi Hudaýa tavşyrýan? Sebäbi onu o wagtda özüňi başka kime tavşyrjak? Aýşa eşretler edip bilmeýän, eden günahlarını edip bilmeyen, yaş vaktin, bay vaktin, pullu vaktin, gucur gayratin bar vakti, sen kimdir birine gerek oldun. Indi 70-80 yaşta sen hiç kime gerek der, yalnız, kesel, eciz vaktinde, qarran vaktinde, ağzında bir dişin kalman vakti, saçların düşüp dökülen vaktinde, sen hiç kime gerek del vaktinde, indi ölmeli vaktin, yakın olan vaktinde özünü Hudaýa bağış edýän. Ine köp adamlar durmuşunu şeyle cemleyerler. Ama İsa Mesih'e iman eden vaxtınızda, yaşlığınızda size kitapta yazılan Süleyman Peygamber, yaş vaxtın diye, toprak diye, bedenin diye, topraktan alındı, yine toprağa diye öğürülüp, karışıp gitmezden ozal. Yaş vaxtında, gucur gayratın bar vaxtında seni yaradanı yatla diye. Yaş vaxtında özünü, günahları ret edip, İsa Mesih'e özünü bağış edip, bütün gucur gayratın, yaşlığın, gücün bar vaxtında İsa Mesih'e hizmet etsen, ondan öğrensen, onun akıldarlığı senin yüreğinde dolu olsa, onun pikirlenişi ýaly pikirlensen, onun yaşayışı ýaly yaşasan, onun eden işlerini edip, bu dünyadaki ömrünü yaşasan, onda
Resul Paulus ýaly bir günde sen hem hiç zatdan korkmaz, korkman, çekinmen, menin Mesih'ten göröldi alışım ýaly siz hem menden göröldi alın diýip öz şägirtlerine bir iz galdyryp gitsen bu dünyada. Köp adamları hayran galýan. Yıllar boyu Mesih İsa iman edýärler. Özleri de hiç haçan İsa'nın şägirdi bolmak kararyny almaýarlar. Şol bir hatarda olaryň da hiç bir şägirdi yok. Özüne şägirt edinmän ýaşaýarlar. Sen özüň şägirt bolmasaň seniň hem şägirdiň bolmaz. Özüň İsa Mesih'ten öwrenmeseň seniň hem kimdir birine öwredip biljek zadyň bolmaz. Häsiýetiň bolşuň İsa Mesih'e meňzemese adamlar senden görelde hem alıp bilmezler. Ine İsa Mesih'e iman etmeklikde adamların ecizligi, bu kararı almazlığı sonuçta utanç getirer. Wagt geler, İncil'de yazılan, her bir adam Hudaýyň höküm kürsüsiniň öňüne geler. Her kim ýaxşy bolsun, yaman olsun, eden işleri üçin hasabat bermek üçin Rabbiň yüzüne bakıp gözü gözüne düşen wagtynda bu utançlı duygular hükman geler. Utançlı duygu näme üçin geler? Utançlı duygu hiç haçan Mesih'in şägirdi bolmak islemäniň üçin. Özüňi hiç haçan oňa bagış etmäniň üçin. Bu dünyada diňe öz keypi sapan üçin ýaşanlyň üçin geler. Yere bakarsın, onun yüzüne bakmaga, gözüne seyretmege de hiç gayratyň bolmaz. Çünkü bu dünyadaki ýaşaýşy diňe özüň üçin ýaşadyň. Indi de Mesih'in öňüne gelip onun yüzüne bakıp bilmän oturýarsyň. Mesih'in senin üstünden nähili karar çıkarjagy kitapta yazılan. Eger sen bu dünyada ondan utanan olsan, bu dünyada onun izine ermek islemän olsan, bu dünyada onun şägirdi bolmadyk olsan, elbette sen onun bilen bakiýaty geçirmersin. Ol hem senden utanar ve seni ret eder. Ol wagty bu duygular, bu ağılar, bu göz ýaşlary sana kömek etmez. Kadırlı ildeşim, bu sözlere ünüslüce seret. İsa Mesih'e yanına gel. Günahların için tövbe et. Ünüssüzlüğün, parksızlığın için tövbe et. Mesih'ten hiç zat öğrenmeyenliğin için tövbe et. Eğer sen yürekten Mesih'e iman edip onun şägirdi bolsaň, onun bilen bilelikde wagt geçirsen, näçe köp wagt geçirdiňiçe sen oňa meňzep barýan. Sen onun yanında näçe ýakyn bolduňça sen oňa meňzep başlaýan. Pikirleriň oňa meňzer. Yüregiňdäki niýetleriň oňa meňzer. İsa Mesih ýaly pikirlenip başlap, onun ýaly hereket edip başlarsın. İsa Mesih'in eden işlerini edip başlarsın. Durmuşun ütkär. Çünkü ol öwrediýär sana bu dünyada nähili ýaşamaly. Senin ähli durmuşundaki bar rollarında ol sana kömek eder. Ol senin yüregiňe, bütün durmuşuna parahatlyk ve düzgünlük ve temizlik emele getirer. Hakykattan bereketi biljek olsan, hakykattan bu bereket ve bagt bilen ýaşajak olsan, onun şägirdi bolmak kararyny bugün al. Ve sen de onun şägirdi bolup bu durmuşu başla. Wagt geler sen de öz mugallimyň ýaly kämilleşersiň. Mesih İsa ýaly bolarsın. Bu az wagt durmuşuňy onun üçin ýaşa. Ol gelen wagtynda huzurunda utanmaz ýaly oňa gujur gaýratyň bilen hyzmat et. Goý Hudaý sana ak pata bersin. Amin.